Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşda da baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşip olaşýar. Şugun Türkmenistan prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkirde başdy. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow Döwlet Hukuk Kengeşiniň giň şeýin mejlisine geçirdi. 10 gün tertibine harby hukuk goraýjylaryň şu ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna ýerine ýetiren işleriniň netijeleri hem bu edaralaryň ýakyn gelýär üçin esaty wezipler bilen baglanşykly meseleler girdirildi. Şeýle hem harby hukuk goraýjylaryň maddi enjamynyň biniýadyny potolandyrmak, olaryň işini mundan belägem kämilleşdirmek, döwlet emlegine şol sany maddi serişlere gödäwçilik etmek, sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanşykly hem beýleki meseleler garaldy. Hormatly Türkmenistan Döwlet Hukuk Kengeşiniň agzalary, hormatly şerkerler. Şonda Türkmenistan Döwlet Hukuk Kengeşiniň giňişleýin mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyň harby hukuk goraýjy edaralaryna 2021-nji ýylyň 6 aýynda anyp baran işleriň netijelerini sereder. Şeýlem, garaşy döwletimiz howpsuzlyk hem farahatçylygy üçin etmäge. Harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamynyň biniýadyny berkitmäge, olaryň işini has hem kämilleşdirmäge, döwlet emlegine, şo zanyna maliýe serişlerine gödäwçilik etmäge hem-de sany ulgamy ornaşdyrmaga degişli soraglaryň hem bir näçesini we beýleki käwrem soraglary aral maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet Hukuk Kengeşiniň giňişleýin mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogduýewa söz berdi. Goranmak ministri ýolbaşyk edýän düzümleriniň ýylyň başyndan bäri ýerine ýetiren işleri hem-de döwlet daşlarymyzyň işgärler kuwatyny potolandyrmak, harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmek boýunça udul beren tarşyklarynyň ýerine ýetirişi barada gatabat berdi. Gatabatyň başynda harby gullugy ýalky çağırış mögsüminiň netijeleri bardy hem aýdyldy. Şeýlekem Goranmak ministri mukaddes garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli geçiriljek dawraly harby ýörüşe görülýän taýýarlyk işleri barada gatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlaýan gatabat dinläp, goşunlaryň ähli kysymlaryny döwrewap diýenkeler bilen üpsün etmegi diňe gorun şähetine eýe bolan harby doktrinanyň esasy ugur bolup durýanyny belledi. Şunda ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň maddi enjamynyň biniýadyny döwrewaplaşdyrmagyň barşyna ýygyderli gödäwçilik etmegi wajypdygyna aýratyn üns çekildi. Degişli okuw mekdeplerine işgärler taýýarlamak ulgamyny kämilleşdirmek, gaýry oýulmasy wezipeleriň hataryny kesgitlenildi. Döwlet başlarymyz ýaşlaryň arasynda harby gullugyň ähmeti barada wagyn ýetigat işlerini geçirmegiň hem-de jemgyçlik insanperwer taýýarlygy köpçülik bilen sport ýarşlary bilen utgaşdyrmagyň zerurdygyny belläp, Goranmak ministrine anyk taşyklar berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz mukaddes garaşdyrylmadan şany 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek dawraly harby ýörüşiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew ministrligiň 2021-nji ýylyň 6 aýyna ýerine ýetiren işleriň netijeleri, jemgyçlik tertibini üpçün etmek, düzgün bolmalaryň, ýol ulak hadiseleriniň öňüne almak maksady bilen görülen çäreler barada gatabat berdi. Ýanyna garşy görüşmek işini talaba laýyk alyp barmak gatabatyň esasy meselelerinden biri boldy. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň käbir gadyraşdyrjy hukuk namalaryna üýtgetmeler gezmek we olaryň käbirini güýjüni ýitirenini bikrar etmek hakyndaky kararyň taslamasy barada gatabat berildi. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, Türkmenistanyň prezidentiniň käbir gadyraşdyrjy hukuk namalaryna üýtgetmeler gezmek we olaryň käbirini güýjüni ýitirenini bikrar etmek hakyndaky karary gol çekip şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Hukuk Kengeşiniň agzalary. Eger men Türkmenistanyň İçeri işler ministri Mehmet Khan Berdimuhammedow Çakyýew başga işe geçmegi sebäpli Türkmenistanyň içeri işleri ministri wezipesinden boşadýar. Türkmenistanyň içeri işler ministri wezipesine ýöwürdi Gelliwich Hozanýadowy belýär. O hem Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ormançylary wezipesinden boşadýar. Hem de onu hem polisiýanyň polkowniki ýürüýt adyny dakkar. Hozanýadow nädem min geçinde
bir jogapkärli wezifede öz halkyňyza nähili ullu etseňiz barada bize aýdyn. Köp sağ olun, hormat bilen serkede başyňyz. Çuňgur hormat bilen Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serkede başdy. İçeri işler ministrliğinin ähli şahsy düzüm bolup, azgydolygymyzy goramakda, içerki tertip tügün kanuny berkitmekde. Hormat bilen serkede başyňyz, janymyz aýaman, edi watanymyza, mähriban halkymyza hormat bilen serkede başyňyz size wepaly bolup, kazamyza wepaly bolup, halal arasy gulluga çekdiňiz ananyrmary söz ediň. Hormat bilen serkede başyňyz siziň janyňyz sag, ömrüň uzak bolsun. Garaşsyz baqy tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň bilen serkede başyna gulluk edýär. Hormat prezidentimiz de meclisi dowam edip, içeri işler ministrleriniň idaralarynyň işine häzirki zaman teň kerişlerini işin gorunuşdurmak wajypdygyny belledi. Döwlet başçylygymyz bu ugurda görülýän çäreleriň toplumlaryň häsiýeti iyi bolmalygyny aýtdy. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ýylatyň arasynda tagdyn durmuş ýergileri hemde yaramaz enlikleriň adamyň bedenine getirýän ziýany barada düşünmüş işleriniň geçirilmegini esasy urlaryň ataryna görkezip, ministre anyk tawşyklar berdi. Ýanyň howpsuzlygy kadrlarynyň berja edilmegine bir gözüçük etmek babatda da degişi görkezmeler berildi. Soňra baş prokuror Attaýew hereket edýän kadrlaşdyrjy hukugnamalarynyň berja edilmegine gözüçük etmek maksady bilen geçen 6 aýda görülen çäreler hemde hormat prezidentimiziň taşlygy boýunça amala aşyrylan barlyklaryň netijeleri barada hatabat berdi. Şeýle hem işleri sanyl gomarkaly döwre barplaşdyrmak wezipeleriniň ýerine getirişi barada aýdyldy. Döwlet başçylygymyza hatabat diňläp, kanunçylyk we tertip düzgünü pogtalandyrmagyň, garaşdy döwletde raýatlaryň hukuklaryny we adatlyklaryny goramagyň prokuratura idaralarynyň möhüm wezipeleriniň biridigini belledi. Hormat prezidentimiz barlyklaryň netijeleri boýunça prokuror gözegçiligi babatda netijeli çäreler görmegiň zerurdygyny aýdyp, ýöňde goýulan wezipeleriň üstünlikli çözülmegine bir gözegçilik etmegi tapşyrdy. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usan Epezow milli kadiýet lugumyny kämilleşdirmek boýunça geçen 6 aýda amala aşyrylan işler hemde döwlet başçylygynyň beren tapşyryklaryny ýerine getirmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat diňläp, bu düzümiň işgärleriniň üstüne ýüklenilen wezipeleriň üren jogapkärligini belledi. Kadiýet idaralarynyň maddi enzamyň binýady pogtalandyrmak, işgärleriň hünär derejesini ýoklandyrmak, alınıp bolýan işleriň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygymyza ýokary kadiýetiň başlygyna kadiýet öňümçiligini guramagyň döwre usullaryny ornaşdyrmak arkaly işiň netijelegini ýokarlamak boýunça işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew hormatly prezidentimiziň ulul beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi hemde mukaddes garaşdyrmalaryň galananlarynyň ygtybarly goralmagyny üçin etmek boýunça 2021-nji ýylyň geçen 6 aýyna amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Şeýle hem döwlet we jemgyýetçilik durmuşyna durmaklygy saklamak maksadyna degişli idaralar bilen alınıp bolýan utgoşukly işler barada aýdyldy. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başlaryň garamagyna Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutynyň işini kämilleşdirmek hakynaky kararyň taslamasy götürildi. Döwlet başçylygymyza hatabat diňläp, bu düzüm tarapyndan ýurdumyzyň konstitusiýon gurulşyny hemde çäk bütewligini goramak, häzirki döwrüň dürli howplaryna hemde wekimlerine garşy görüşmek boýunça alınıp bolýan işleriň ähmiýetini belledi. Hormatly prezidentimiz işgärleriň hünär derejesini ýerlikleri ýokarlandyrmagyň, gulluk borçlarynyň ýerine getirilmegine ýöňde bar tehnologiýalary işin gorunuşdurmagyň wajypdygyny belläp, ministre bir näçe taşyklar berdi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Düzümiň işgärler kuwatyny pogtalandyrmagyň, ugurdaş ýokary okuw mektebiniň işinde okutmagyň döwre usullaryny ulanmagyň wajypdygyny belläp, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Institutynyň işini kämilleşdirmek hakynaky degişli karary golçekdi. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýew serket gullugy tarapyndan şu ýylyň 1-nji ýarymynda ýerine getirilen işleriň netijeleri ýurdumyzyň mukaddes serketleriniň ellegirilmesligini üçin etmek boýunça görülen toplumlaryň çäreler hemde gullugyň maddi enzamyň binýadyny döwre barplaşdyrmagyň barşy eskerleriň we serketleriň netijeli gulluk etmegi hemde ýaşaş durmuş üçin döredilýän şertler barada hatabat berdi. Hatabatyň çäklerini Türkmenistanyň Serket Institutynyň meselleri hakkında kararyň taslamasy götürildi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, döwlet serkediniň goňşy ýurtlaryň ählisi bilen hemişe dostlyk serkede bolmalygyny belledi. Mähriban halkymyzy şol ýurtlaryň halklary bilen köp asyrlyk dostlyk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklary baglanyşdyrýar.
Hormat prezidentimiz şirket goşunlarynyň öňünde goýulan möhüm wezipeleri üstünlükli çözmäge ukyply, ýokary hünärli işgärler taýýarlamagyň häzirki döwrüň esas talaplarynyň birdigini aýdyp, gulluň ýol başlygyna anyk tawşyklar berdi. Meclisiň başynda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Türkmenistanyň Serket institutynyň meselleri hakyndaky karary gol çekip, bir resmi namanyň düzgünleriniň ýerine getirişini üns merkezinde taklamagy tapşyrdy. Soňra Adalet ministri Muhammedow şu ýylyň 1-nji ýarymynda milli kanunçylyk büniýadyny mundan meýlekde hemme taraplardan ösdürmek boýunça ýerine getirilen işler hemde kabul edilýän we hereket edýän gadyraşdyrjy huknamalarynyň maksady barada raýatlaryň arasynda guralan düşünürüş çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, kanun çykarjak babatda dünýä tejribesini öwrenmegiň wajypdygyny bellädi. Milli lidermede amala aşyrlayan döwlet ýazatynyň ileri türýän urlaryny nazara almak bilen halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadrarny Türkmenistanyň kanunlaryna ornaşdyrmagyň wajypdygyny belläp, kanunçylygy ýygyderli öwrenmegiň esasyna degişli teklipleri işläp taýýarlamagy tapşyrdy. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew ýol başly edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, şu ýylyň 6 aýynda ýerine getirilen işleriň netijeleri hemde işgärleriň hünär derejesini ýokalandyrmak boýunça amala aşyrlayan toplumlaryň çäreler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gullugyň işini munun meýlekde kämilleşdirmek hemde olary teň taýdan döwre barpaşdyrmak meselelerini öňe çekip, gümrük gadylaşdyryş babatda çäreleriň berja edilmegini bir gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz gullugyň idaralaryna dünýä tejribesine giňden ulanýan utgoşukly maglumat ulgamlaryny ornaşdyrmagy dowam etmegiň wajypdygyny çekip, bu babatda anyk tawşyklar berdi. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ögedew gullugyň işiniň netijeligini üpçün etmek maksady bilen ýylyň başyndan bäri amala aşyrylan işler hemde ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan tawşyklaryny ýerine getirmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, migrasiýa hyzmatlaryny hödürlemek işine döwrewap maglumat tehnologiýalaryny ornaşdyrmagyň azabyna howpsuzlygy üpçün etmegiň derejesini ýokalandyrmagy wajyp wezipeleriň hataryny ketgitdi. Şunun bilen baglanykda bir ulgamda bir gödäwçiligi amala aşyrmak tapşyrly. Döwlet başlarymyz şeýlekem gullugyň ýol başlygyna bir ulgamda dünýäniň öňde bar tejribesini öwrenmegi, işgärler kuwatyny pogturandyrmak bilen baglanşykly meseleleri hemişe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy Berdim Muhammedow kanunçylyga laýyklykda döwlet eýetçiligini netijeli ulanmaga gödäwçilik etmek boýunça 6 aýyň dowamyna ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Vice-premier ýokary gödäwçilik idarasynyň ýol başçysy Hormat prezidentimiň ulul beren tawşyklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berip, watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň 30 ýylyna gabatlandyp, ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen desgalaryň gurulşyk meýdançalarynyň işleriň ýagdaýyna geçirilen teljermeleriň netijeleri barada aýtdy. Bellenşäli 6 aýyň netijeleri boýunça şanly tenim nasibetli açylmagy meýilleşdirilen binalaryň we desgalaryň birnäçesi üstünlükli ulanmaga berildi. Geljekde de bu ýurda degişli işler geçiriler. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, Türkmenistany dünýäniň senagat taýdan ösen döwletleriniň derejesine çykarmagyň, häzirki döwürde döwleti ösdürmegiň strategiýasynyň esasy urlarynyň biridigini bellemek bilen kabul edilen maksatnamalaryň hemde ýeri taslamalaryň durmuşa geçirilmeginiň munyň aýdyň tutnamasyny aýtdy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk münasibetli desgalary gurmak we ulanmaga bermek boýunça meýilnamalary üstünlükli amala aşyrmagyň ähmiýeti barada aýdyp, gurulşyk işleriniň ýokary hilini we desgalary ulanmaga bermegiň möhletlerini berja etmek meselelerini hemişe üns merkezinde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz bu ýurda mundan meýlekde teljer işlerini dowam etmegiň zerurdygyny aýdyp, degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlanan başlyny başlan giňerimli harby özgertmeleriň ilerledilişi, milli goşunyň gorun şukyny pogturandyrmak maksady bilen görülen çäreler barada hatabat berdi. Harby we hukuk goraýjylaryň şahsy düzüminiň tegeşen we hünär taýýarlygyny ýokalandyrmak, harby gullukçylaryň durmuş meselelerini çözmek boýunça görülen çäreler hatabatyň esasy meseleleriň biri boldy. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, diňe gorun şähetine bolan harby siýasy strategiýanyň garaşsyz hemişilik bir tarap Türkmenistanyň ählimi howpsuzlygy we paragatçylygy bir ýyrarlydygynyň hemde ýurdumyzyň özüniň bähwitlerini goramak babatda aýgytly çykyş edýäniň aýdyň suwutnamasy bolup durýanyny bellädi. Hormat prezidentimiz harby we hukuk goraýjylaryň öňünde durýan gaýry-oýulmasy wezipeleri öňe çekip, vice-premieri Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna gödäwçilik edýän düzümleriň ähliýetinden gödäňletilen işleri taýyk ýerine getirmegini bir gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy.
Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly mejlis jemläp, döwletimiziň insanperwerlik we paragaçyk tüýjük görevlerini laýyklykda amala aşylýan harby doktrinanyň esasyna mundan meýlekde harby we hukuk goraýjylaryň maddi enzamyň binýadyny puturlandyrjakdygyny, harby gullukçylaryň we olaryň maşgala gydalarynyň gullugy, ýaşaş durmuş üçin münasip şertleri döretmek babatda arada etjekdigini belledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Topluluk Geňeşiniň agzalary. Biz Türkmenistan Döwlet Topluluk Geňeşiniň mejlisinde esasy ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edalaryny 2021-nji ýylyň 6 aýyny alyp barýyşynyň netijelerini seljirdi. Hormatly Döwlet Topluluk Geňeşiniň agzalary. Hormatly serkedeler. Eğer bolsa biz Döwlet Topluluk Geňeşiniň giňişlerini mejlisini ören hem ýene de wajyp meselen aral maslahatlaşmak üçin değişleyen yol başlayan gatnaşmagyna dowam ederiz. Hormatly Döwlet Topluluk Geňeşiniň agzalary, hormatly ýolbaşçylar, hormatly serkedeler. Biz Döwlet Topluluk Geňeşiniň giňişlerini mejlisini Milli Geňeşiniň mejlisiniň we halk maslahatynyň ýolbaşçylarynyň, ministr kabinetiniň başlygynyň, ormandarlarynyň, vilayatyň hemde Aşgabat şäheriniň häkimleriniň, siyasi partiýalaryň hem jemgyýetçilik birleşikleriniň ýolbaşçylarynyň hem gatnaşmagyna dowam edýär. Mejlis ýurdumyzda jemgyýetçilik hukuk tertibini ýokary derejede berjaýdyp hem asuda we bagtyar durmuşyny üçin etmäge, adamyň ömrüni hem saglygyny gorumaga değişdi. Ören hem wajyp meher arap maslahatlaşar. Bir, efadi kanunumuz olan konstitusiýamyzda belirlenýär. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatly adamdyr diýip akrar edilen döwletimiz adamyň ömrüni hem saglygyny goramak, asuda hem bagtyar durmuşda ýaşamany üçin etmek boýunça döwlet fiýatymyzy ýygyderli durmuşa geçirýär. Raýatymy awadan hem bagtyar durmuşda ýaşamak üçin asuda jemgyýeti döretmek hemde jemgyýetçilik hukuk tertibini ýokary derejede üçin etmek boýunça uly işleri alyp barýar. Siz bilsiňiz ýaly jenaýetlaryň hadiselerin hem öňüni almak, şerem jenaýetlere şert töredýän ýagdaýlar hemde sebäpler ýüze çykarmak, seljermek hem aradan aýyrmak. Burada wagtynda nisihat düşündürüşem işler bilen öňüni alyş şäherlerini geçirmek, harby hukuk goraýjy edaralaryň häkimlikleriniň, geňeşleriň, jemgyýetçilik birleşikleriniň we hem beýleki guramalaryň ören möhüm hem wazifeleri bolup durýar. Ýöne gynansak da öňler şäherleriň wagtynda hem işler talabalar geçirilmeýäniň sebäpli ýargy döwürde burada köp sanly hem kemçiliklere ýol berilýär. Munuň öňe siziň hem beýleki değişli edara hem guramalaryň işiniň härki döwrüň talaba laýyk kanagatlanarly alyp hem barmaýanyny görkezýär. Hormatly Döwlet Topluluk Geňeşiniň agzalary, hormatly ýolbaşçylar. Biz asuda hem parahat ýurdumyzda jenaýetçilik esadan hem adamyň janyna we saglygyna garşy gönükdirilen jenaýetçiligiň öňüni almak üçin bilelikde tutuş jemgyýet bolup hem bir göreşmenler. Bir jenaýetlaryň sebäplerini içkiň teljerip, olaryň hem wagtyny öňüne almak üçin hem saglyşykly iş alyp barmaly. Sebäbi ýygyderli, ökýän hem kämilleşen asuda jemgyýeti kemale getirmek ol biziň hem baş maksadymyzdyr. Hukuk goraýjy edaralary edilen etmiş üçin diňe çäre görýän ýa-da hem jiza berýän edara bolmalydyr. Olar durmuşda ýalňyş ýan adamlar hem dogry ýola gönükdirmäge.
terbiyelemeye hem de cemiyete gaytarıp getirmeye hem iyisyen katlaşmalı. Ne? Son için hem harbi hem hukuk koruyucu idareler burada ön katlarda bolmalılar. Öyle işlerini bundan hemen bile hafı güçlendirmeliler. Ademin akbalına hem cemiyetin noksanlıklarına bir fark hem garamalı değerler. Halkın havadan hem bakçadırmışta yaşamam. Cemiyetimizin hem kamilleşmene yardım vermeliler. Olmakta devlet toplulukta gençliğinin ağları. Yağdır men Minister Kabineti'nin başının olmazları. Devlet topluluk gençliğinin sekretari Amanova söz veriyor. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Topsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow garalýan mesele boýunça ýurdumyzdaky işleriň ýagdaýy hemde harby we hukuk goraýjy idaralaryň öňüne durýan wezipeleri üstünlükli çözmek maksady bilen görülýän şeýerler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat diňläp şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Topluluk Geňeşiniň agzary, hormatly ýolbaşçylar, adamy öz janyny kat etmek, köp bulaşan maşgalla ýagdaýlary, psihiki bolurma sebäp, jeýlem spirt içkilerin hem psikotrop hem maddalaryň täsirini dörüýär. Bir ýagdaý ilki bilen harym hukuk goraýjy idaralaryň, jeýlem häkimleriň, geňeşleriň, jemgyýetçilik birleşikleriň we hem beýleki guramalaryň bu urda hem işlerini talabalar alyp barmaýandygyny hem şaýatlyk edýär. Ýagdaý esasan hem içeri işlerdarlaryny hem buradan balan işlerini üreýän hem gowşanlygy gorkulýar. Şoň barada ozanýar. Ýurdum içeri işlerdarlar hukuk tertibini üçin etmek üçin cemiyetçilik fikrini içine öwrenip kriminalistik barlaglary güýçlendirmäge hem de bu urda hem tercih işlerini aýratyn hem üns bermeli. Kanunçylyk laýyklykdy, öňnalyş taýdan tähir etmäge değişen raýatları ýüze çykaryp olaň hem hasabyny ýöretmeli. Olar bilen ýoldaşlyk iş alyp barmaly. Olaň ýaşaşam durmuş meselelerini çözüp gündelik durmuşa işe gatnaşmagyny gazanmaly. Durmuş ýagdaýy kynrak bolan adamlara hemme tarapdan himayet etmeli. Olara hukuklan hem azatlıklarını amalaştırma hem yardım vermeli. Olara zahmet ve hem durmuş taýdan golla verme hem gönükdüren netijeler hem şäherler iyilikden hem geçirip durmaly. Tutuklukdan boşap bilen adamların cemiyete goşulyp gitmegi. Ýaşaýyş durmuşyny ýolan oýmak üçin durmuş ykdysady, terbiýeçilik, hukuk häsiýetli çäreleri geçirmeli. İlkinji nowatda bolsa olar iş bilen üpçün etmek üçin hem häkimlikler bilen bilelikde zerur hem çäreleri görmeli. Ýoluluk hadisanyň netijesinde bolup biläjek adam pidalaryň hem öňüne almagy gönükdirýän hem şäherler hem güýçlendirmeli. Ýollarda hereket kadrlarynyň esasan hem bellilen tiýirin bir jaýym edilişine bir gözegçilik etmeli. Prokuratura idaralarına işi hem talabalar anlap barmaýar. Şoň orada Addaýew hukuk goraýjy, sağlyk goraýjy, bilim idaralarının, häkimlikleriň we jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri bilen birlikde ilat arasynda jenaýatçylyga garşy geçirilen wagaz, nesihat, düşündiriş işlerini has we hem güýçlendirmeli. Prokuratura idaraları hukuk hem bozulmadan öňüne almak üçin kanunçylyk tahyk we bir megdeş berja edilýän gözegçilik hem ýokurlandyrmaly. Her hem hukuk goraýjy idaralaryň jenaýatçylyga garşy görüşmek goýunça anyk bar hem işlerini ýutguşdyrmaly. Bu hem orada sağlyk hem işleri alyp barmaly. Polisiýanyň we yerli özüň dolandyş idaralaryň bu urdaky birlikde alyp barmaly işlerini talabalar ýerine ýetirmekden bir gözegçilik etmeli.
hem de bu işleri amalaştırmak hem olur yakinen yardım berip durmalı. Cenazesini hem onalmakta kaadet idalarının üstüne hem uli vazifeler düşer. Emma bu işlerin kaadet idaraları tarafından talaba layık alınıp barmıyor. Cenayetin amalla hem aşırılmağına getiriyen şertler, yağdırlarına doğru uğranılıyor. Olar aradan ayırmamış hem diyor hem işler geçirmiyor. Rahatların yarışı hem durmuş bilen bağlı. Aralar hem değiş edarlar, hududanla, kadiyetler tarafından öz vaktinde için uğranılıyor. Cinayetin onu almak bavattakı vaat hem nihiyat düşünülür işlere talaba layık alınıp barmıyor. Sonuç için ustane peyser, hukuk bozulmadan öňüne bavattakı kanunsuzluğu temizleştirmeye kaadet edaralary hem işçen gatnaşmaly. Cinayet edilmegine şert görülen sebäpleri düýüpli tercih değişen taraflara duydurmalı. Bir sebäplerim öňüne almagy işçen gatnaşmaly. Adamlar da hukuk goraja idaralara anamy arttırmalı. Raýatdan gelip gowuşan aralary öz wagtyny içini öwrenip, olaryň kanuny çözdüğünü üpçün etmeli. Göçme kaadet hem meclisten hem geçirmegi tecrübe ornaştırıp ilad arasında wagada netihat düşündürüş hem işlerini ýygy-ýygydan geçirip durmaly. Adalet ministri Muhammed hem buradan para işlerini hem güýçlendirmeli. Hukuk bozulmalarını hem öňüne almak üçin kanunçylygy kämilleşdirmek hem adalet hem iddialary işçen gatnaşmaly. İladın hukuk taýdan sowudyny arttırmak. Her bir hem raýatyň hukuklaryna we borçlaryna düýüp hem düşünmeli. Gadanmak üçin wagda netihat düşündürüş hem işlerini iýdigleri geçirip durmaly. Indi Milli Howpsuzlyk Ministri anlay. Milli Howpsuzlyk edalary öz ofisiýalygyna değişik işler boýunça hukuk bozulmalar hem duýdurmak hem olaryň öňüne almak üçin hem duýduruş, düşündürüş çärelerini ýygy-ýygydan geçirip durmaly. Hukuk tertibine garşy gelýän hereketlere ýol hem bermeleri üçin ilatın aýratynlar bilmem idara bilen birlikde kämillik ýaşyna yetmedikleri hem arasynda alyp baran işleri hasem güýçlendirmeli. Olary hukuklaryny hemde ene tanım döwletiň hem jemgyýetiň öňündäki borçlaryny iýdigleri düşündirip durmaly. Öwede emişilik yaşayan yerinden beyleken, olayete vaktan gidýän araýaty häkimler bilen bilelikde bolýan hem yerler boýunça hata almak hem de olary gözüçür etmek işlerini hem güýçlendirmeli. Ýagny içerki migrasiýanyň düýünleriniň hem hukukda bejaý edilmegini üpçün etmeli. Bunlar diýip Nuri ve Huday kuruyor. Tez olsa, yol başlığı eden idaralarında sağlık düzüm arasında alıp barilen terbiyeçilik durmuş hukuk işten hem güýçlendirmeli. Hukuk bozulmalarının hem öňüni almak için harbi, düýün, nizam baradaky ýagdaýym iýdigleri terjip durmaly. Onu hem bir jaý edilmegini üpçün etmeli. Hormatly döwlet howpsuzlyk geňeşiniň agzary. Hormatly ýolbaşçylar. Hukuk bozulmalaryna garşy terbiýeçilik ähmetli wagt netihat hem düşünüş işler hem geçirmekde. Bilim edaralary, kärdeşler kalaşyklar, dinalar birleşigi, ýaşlar guramasy, Milli Geňeşiniň mejlisiň we halk maslahatynyň hem komissiyatları
yeterli işem alıp barmaýar. Ne sizem yaşları bir alamly, bilimli, giňem dünýä garaşly watanşy zähmet öýür bir akıllı başly edip hem yetiştirmek boýunça alıp hem şäherler hasam işçen gatnaşmaly. Bilim edaralar, jemgyýetçilik birleşikleri, ýüzüň hem halk mahfazatyň komitetleri, her bir raýatyň öz hukuklaryny hem borçlaryny düýpli düşündirmek, kazanmak. Hem de döwletiň we jemgyýetiň öňündäki borçlaryny düşündirmek üçin terbiýeçilik hem häsiýet, waz nesihat işlerini hem iýdiglerli geçirip durmak. Hormatly döwlet hokuk geňeşiniň agzary. Hormatly ýolbaşy, häkimlikler, geňeşler, ýerlerdäki hukuk goraşy, bilim, saglyk goraşy edaralary, jemgyýetçilik birleşikleri, jenaýatçylygyň öňüne almak boýunça ilkinji nowatda iş alyp barmaly edaralar hem bolup durýar. Şoňrada bir edaralar ýagdaý doly gödөгçülük edip öňüne alyş hem çärelerini iýdigleri geçirip durmaly. Hormatly döwlet hokuk geňeşiniň agzary. Hormatly ýolbaşylar. Bir tutuş jemgyýet bolup jenaýatçylar saglyşykly işläp tutan ýerlem görüş alyp barsak, onda bir jenaýatçylygy adaldyk, hukuk hem tertibini, has hem bereket ve jemgyýetimiň hem azudylygyny puturunyp biler. Milli häsiýetli, bilent ahlakly, watançy, halal hem ýaşlary terbiýelep, ýetişdirip biler. Ata watanymyzy dünýäniň öňünde barjam döwletiniň bir ýerine bolmaly. Kamil hem jemgyýeti döretmek barada öňüne hem goýýan bilent wazifeleri ýetip biler. Hormatly döwlet hokuk geňeşiniň agzary. Hormatly adamlar. Näme bir şu keskiplenen wazifeleri hem de kanunçylygy belirlenen hem beýleki kadrlary bir kimse ýerine ýetirip jenaýatçylyga garşy bir görüşmenler. Ýurdumyzda hemişe ahuda durmuşyň hem ruh bilen jemgyýetiň hem bir karar bolmagyny gazanmalylar. Men bir meseleni aýratyn gözdöwçülükde saklap sizden burada hem alıp baran işlerini varada hemişe de bir hasawat talap et duracakdı mı? Yendirerken bir yattı diye. Bir yukarıda alıp geçiren hem vazifeler çözmekte sizin hem neticeli işler alıp baracaktığın hem bir ondan ya. Hormatly döwlet hokuk geňeşiniň agzary. Hormatly ýolbaşylar, hormatly herketler. Näme şonuň bilen Türkmenistan döwlet hokuk geňeşiniň geňişen mejlisini geçirip oturýar. Men esasy sizin her ýeriniňde bir jan saglygyny, ruwaşlyk, mehriman halkymyzyň asuda awadan hem bahçe durmuşda ýaşamy uruny alyp barýan hem jogapkärli gulluklygyny, ulusnukları hem de maşgala wadançylygyny arzu edýär. Inwursa hormatly prezidentiniň goly çekeni resmi näme bilen tanış edýäs. Şakyp Fakhyny Türkmenistanyň prezidentiniň permany. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 16-njy bendine laýykly karar edýän. Polisiýanyň general maýory Mehmethan Berdimuratov Şakypy başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň içeri işleri ministri wezipetinden boşatmaly. Hojoniyat Fakhyny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 16-njy bendine laýykly karar edýän. Polisiýanyň podpolkownigy Öwürdürdi Geldiýewiç Hojoniyatowy Türkmenistanyň içeri işleri ministri wezipetine bellep, ony Türkmenistanyň içeri işleri ministriniň orunbasary wezipetinden boşatmaly.
Polisiyanın podpolkovnigi Hojoniyatov polisiyanın polkovnigi Yuri adyny daqma haqında Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 71-nji maddasynyň 15-nji bendine laýykly karar edýän Türkmenistanyň içeri işler ministri polisiýanyň podpolkovnigi Uwazurdy Gelliewicz Hojoniyatov polisiýanyň polkovnigi Yuri adyny daqmary. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň beren serkerde başly Gurbanuly Berdimuhammedow. Cemiyetçilik kurumlarının merkezinde hemen Türkmenistanyň owy hojalyk toplumynda hormatly prezident bilen galla siýasaty halkymyň rızkyly bereket atly maslahatlar geçirildi. Maslahatlar turu başdan şu ýyl ýurdumyzda galla önermek baradaky şertnamalaryň boşnamanyň üstünlikli ýerine ýetirme münasibetli aýdylan gutluw sözlerle başlandy. Cemiyetçilik kurumlarının merkezinde geçirilen maslahatın öňü siratini oňa gatnaşyjylar Amal Haşam Sungutunyň eserleriniň we owy hojalyk önümleriniň sergisine sinetdiler. Sergi milli liderimiziň ýol başlygyny ýurdumyzda owy özgertmeleriň barha öňü ilerleýändigini, şonuň netijesinde ýokary üstünliklen gazanylyp adyk bolçulugynyň öpçün edilendigini aýdym görkezýär. Sergide görkezilýän eserler ussatlyk bilen ýerine ýetirilipdir. Maslahat turwaşdan şu ýyl ýurdumyzda galla öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamanyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi münasibetli aýdylan gutluw sözleri bilen başlandy. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylary, ýokary mekdepleriniň professor murunlary, siýasatçylar, köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatda arkada prezidentimiziň hormatly hasyl ussatlaryna, merdany gallaçy Babadaýhanlara, berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny, muqaddis garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öňü siratine, sakabatly türkmen topragynyň guşgursok ak buğdaýyň bol hasylyny öňürip, watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak buğdaý hasylyna tawşyryp, şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berjä edendigi bilen tüý sürekden aýdan gutluw sözlerini aýratyn üns çekildi. Şeýle ýokary netijeni gazanmakda hormatly prezidentimiziň gallaçy Babadaýhanyň öňürçilikle dähmet çekmek üçin döredip beren ähli mümkinçilikleri esasy orun ýeleýär diýip çykyşlarda aýratyn agtardy. Çykyşlarda milli ykdysadiyetimiziň möhüm pudawy bolan owy hojalygynyň hemme taraplaryň ösürilmegi bilen baglanşykly meselelere üns berýändigi, owy dähmetkeşleriniň durmuş derejesiniň ýokarlandyrylmagy, ýokary derejeli ýaşaýyşy we öňürçilikli dähmeti ugruna zerur şertler döredilýän üçin milli liderimize tüý sürekden hoşarlyk sözler aýdyldy. Belenilşäli owa tenaga toplumyny gazanlayan üstünlikler arkada prezidentimiziň ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçün edilmegine, dürli görnüşli owa hojalyk önümleriniň öňürilýän mukdarynyň artdyrylmagyna gönükdirilen giň möçerli özgertmeler maksatnamasynyň ajaýyp meýwesdir. Döwletimiz owa hojalyk işgärlerini hemme taraplaryň gollaw berýär. Olaň dünýäň öňde barjy önüm öňürçileriniň yerli toprak howa şertlerine laýyk gelýän döwrewap kuwatly tehnikalar, ýokary hili tohumçylyk serişdeleri we mineral dökünleri bilen öpçün edilmegini ýygyderli gödegçilikde saklaýar. Owa dähmetkeşleri alada jogap ýokmyny täze dähmet ýeňişleri we üstünlikleri bilen watanymyzyň ykdysady aýdan pultalandyrylmagyna münasip goşun toşýarlar. Şu ýyl döwlete buğdaý tawşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamanyň ýerine ýetirilmegem, munyň aýdyň suwtnamasydyr diýilip çykyşlarda bellenilip geçildi. Maslahatyň dowamyny oňa gatnaşan aýdymçylar mehriban arkadagymyzy bereketli türkmen topragy hemde ondan bol hasyl alýan dähmetkeş Babadaýhanlaryň baradaky aýdymlar bilen gutladylar. Watanymyz, berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogry arkada prezidentimiz hakyndaky ajaýyp aýdymlar belentden ýanglandy. Türkmenistanyň owy hojalyk toplumyna ýordamydyň edermen gallaçylarynyň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylyna buğdaý öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmek münasibetli maslahat geçirildi. Maslahatyň işine ýordamydyň owy hojalyk we daşgurşy goramak ministrliginiň ýol başçylary we hunermenleri, Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň wekilleri, owy hojalyk toplumyna degişli alma barlyk idaralarynyň ilmi işgärleri hemde Türkmen owy hojalyk universitetiniň muallimleri, kärenetçiler we kombaýnçy mehanizatorlar gatnaşdylar. Babadaýhanyň öňürçilikli dähmet çekmekleri toprakdan bol hasyl öňürüp halal dähmet bilen baýymakları üçin ähli zerur şertler döredilýär. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk dogrunyň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýyly baglan edilen ýylyna bedew wady bilen okunny öňe barýan edi diýarmada ykdysady, syýasy, meden taýdan giň erimli ösüşleri gazanylýar.
Şol giň erimli şanly özüşlere maslahatda dinlenden çıkışlaryň özünü düzdi. Şeýle hem owa hojalyk ekinlerini, şol sanna güýzlük buğdaýy ara tehnikanyň talaplaryna laýyklykda almy esasy ösürip ýetişdirmek, orak geçirilen meýdanlarda sürüm işlerini geçirmek, aralyk ekinleri ekmek hem de enniki ýylyň hasyl üçin buğdaý ekiljek meýdanlary öz wagtyna ekşi taýýarlamak barada çıkışlarda beýan edildi. Şunuň bilen birlikde hormatly prezidentimiz owa hojalyk buğdagynyň tehnik öpçünçiligini hasam gowlanyrmak üçin daşary ýurtlardan biziň ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän häzirki zaman kuwatly tehnikalary, owa hojalyk gurallaryny ýygyderle satan alyp berýär. Bu tehnikalarda mehanizator üçin ähli şertler döredilen diýip maslahatda çykyş edenler bellädiler. Ýurdumyzyň gallaçylarynyň döwlete buğdaý taşyrmak baradaky borçnamalaryny ýerine ýetirmekleri münasibetli geçirilen maslahata gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Şeýle hem maslahata gatnaşyjylar bu ýerde ýurdumyzyň gallaçylyk buğdagyny gadanlan üstünlüklerini suratlandyrýan sergini tiýindiler hem-de aýdym sala çykyşlary tomuş etdiler. Paýtagtymyzdaky çağlar we ýetkinjekler köşeginiň öňündäki meýdançada dawaraly şäherge geçirildi. Bu şäher çağlaryň tomusky deň jaş mövsüminiň 3-nji taparyna badarga berdi. Çağlar mektepden deň jaş günleri Türkmenistanyň iň ajaýyp günjekleriniň birini gözel göýekdere uraýarlar. Güneşli diýanymyň ähli ýerlerine çağlaryň tomusky deň jaş mövsümini guramaşlykly geçirmekde dol derejede taýýarlyk görüli. Mövsümiň nowatda 3-nji taparynyň açylmagy münasibetli Aşgabat şäheriniň çağlary we ýetkinjekler köşkünde Bilim ministrliginiň Aşgabat şäher häkimliginiň guramaklygyna geçirilen çäre şadyan körpeleriň kalbyna ýatdan çykmajak duýgular çaýdy. Dawaranyň dowamyna çykyşlaryň bir näçesine orun berilip, olarda Bagtyar çağlaryň ýurduny öwürlen diýarymyzda ösüp gelýän ýaş nesiller üçin ul aladalaryň edilýäni, şoň netijesinde çağlaryň bu tomus mövsümini de şadyan we Bagtyar diň jalmaklaryň uğruna ähli amatlyklaryň ýoly goýulanlygy bu ýysançlan bellenildi. Bu ýerden çağlar dawaraly ýagdaýda uğradyly. Bedemen awtobuslarda dawaraly ýagdaýda uğradylan berqarar ötümden Bagtyar çağlarynyň ýyllaryndaky saatlyk şowkuny hiç bir zat bilen deňär ýaller. Olaryň ýyllaryndaky saatlyk duýgulary öz mehriban akydany bolan bu ýysançdan we guwançdan noly. Aýdym saatsyň otuna dekini çağlaryň ruhy bilen çykyşlary dawaralary hassa aýratyn öwüşgün çaýdy. Bularyň hemmesi gökderedäki çağlar sagalçy we diň jaş merkezlerine diň jalmagy uğran çağlaryň wagtlaryň şadyan geçmekler üçin ajaýyp mümkinçilikler berer. Diň jalmagy gelen körpeler ähli amatlyklary bolan diň jaş otoglaryna ýerleşdirildi. Olarda Aşgabat şäher baş bilim müdürlüğünün guramagyna tomusky diň jaş mövsüminde ýaş nesiller üçin juda täsirli we gazakly şäherleriň ençemet geçirler. Hormatly prezidentimiň ýurdumynyň körpe nesliniň diň jalmagy we saglygyny berkitmek üçin döredýän mümkinçilikleri, olara birek bilen ýakynan tanışmaga, deň duşlarynyň isleg arzularyny öwrenmäge, bu merkezlerde dostlaşyp hakyky dogunlara öwrenmäge şert töredir. Çağlaryň tomusky diň jaş forsatlarynyň hemme taraplaryň täsirli gowunaja geçmek üçin ähli mümkinçilikleri döredýän hormatly prezidentimize mektep okuwçylary çağa kalplaryna çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly alymlar, Nurta ýurdumyň ulaýtaryna we paýtagtymyň Aşgabatda 1-nji iýulda saat 20-den 2-nji iýulda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gulunyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyny ütkap ýa-da günorta nurdan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl gündüzine 35-40 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 26-31 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyny ütkap ýa-da Demirgazyk kulmatran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 24-29 gradus maýl gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna adykem bultgalyp Demirgazyk kulmatran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny adykem bultgalyp Demirgazyk kulmatran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl gündüzine 38-43 gradus ysy bolar.
Daşuğul rayetini ütkap Yamut Xalp Demurad Kulmataran Hegliskonto 94 metre etiyen şemar uçar. Hova gecetine 24-29 gradus mayl günnüdüne 37-40 gradus ısı olur. Payitahtın Aşgabatda ütkap Yamut Xalp Demurad Kulmataran Hegliskonto 9-12 metre etiyen şemar uçar. Hova gecetine 26-28 gradus mayl günnüdüne 38-40 gradus ısı olur. Yurdum boyunca iyul ayının ikisine magnit hadisesinin qoğuşuq təsirli bolmağı aşırı. Edi vatandaşlarım, häzirki wagtda howanın düzümünde tozan bölejikleriniň meşhurnyň qadadan 6 götürüm artmagyna baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem Thomas pasynda howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerinde pasly öräge inmegi maslahat berýär. Mehman ýeşer, bu düzgünleri berip berjäýe saňa ýylyň islenek pasynda öz saglaňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun watan habarlary peşime jemleýär. Berqarar döwletimiň bagtýarlykdygyny aty watarma Türkmenistan, ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli şeňgede bolsa halkyň bähbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.